Oşutxan Saras galasy 6-njy bölüm. Kowa pasyna qwapdaş däl ystady. Yol garasyndaky suwly ýapjagalaryň boýnundaky sardam söwütler garawulçylyk çekýän ýaly gymyldaman tüm bolşup durdular. Hiwanyň köçelerindäki adamlar welin tersinedi. Defeses paýy gümmedli belent mesjide tarap barýan ak sellel adamlar känni. Aladasyz oýnaşyp ýören gara jürjenji oglanjyklar namaz fonlara hormat goýup olara ýol berýärdiler. Kebdelere paranly ýarym ýalagaç hammallar agyr ýük götürüp hojaýynlarynyň öňünden ýegdeleşip barýardylar. Mädeminiň maradaky dikmesiniň nökerleri bilen hojam şukurun hiwanyň çetinden girmegi kerwünde onlarca kerwen gelip gidýän uly şäheриň adaty hereketlerinden tapawutlanmady. Diňe juda ýada o kerweni diňlesäň onuň uzak ýyldan çykyp gaýdanlygyny çaklamak bolýardy. Iň öňden bir nöker saýlanyp barýardy. Onuň ýygyny dor atyň üstünde argyn halda oturan hojam şukurdy. Ol golşudan han saýlanyň gününden bäri keypsizdi. Dünýä bilen işi ýok ýarly. Ýöne onu beýle hala salan öňü bilen taratyň başgany ordundan juda düşmegidi. Ýöne hany ýene bir gahar gadaba atarýan zat tirkeşen ýakyndan dul emek bolan adamlaryň ejizlemegidi. Onlarca dost ýardan ýekejetde köpçülikden öňe saýlanyp onuň tarapyny tutup bilmedi. Olaryň hiç biri hojam şukuryň tarapyny çalmak üçin öňe saýlanan 3 tane 7 ýarça bolmady. Ýoksam ol jaýty murtdyň nagy hojam şukur ömründe ilkinji gerek gördi. Dost ýarlar iň molmanyna iýli ýüzüne hormat bolsa da hojam şukuryny gollaýmalylar welin başarmadylar. Hanlyk, paçalyk elbetde bak berilýän zat däl. Bolsa da dost ýarlar wepalyk görkezmeliler. Hojam şukur gowşudyň başgan edilip bellenmeginiň manysyny düşünýärdi. Gowşut bellenmese ýene biri bellenerdi. Ol aýdyn zatdy. Ýöne iň molmanyna janynyň adamlaryndan arkat tapylmaýany welin hojam şukur öýdi üçin masgaraçylyk ýyl öňünde awraýynyň dökülmegi hasap etdi. Öýke kine dost ýary ýigren goja hany düşnüksiz hereket etmäge de tekledi. Ol täze başgaýan saýlanyň gününden hut ertesi orady ýaglynyň gowşut hanyň töwelläsini kabul etmän, sözüne gulak atan garyndaşlarynyň ýanyna alyp Guranlar tarap göçüp gitdi. Öýkelese de hojam şukurda gowşuda içinden çykmaz ýaly ýamanlyk etmek meýli ýokdy. Bolsa da ol maradaky dikmesiniň üstü bilen Hiwa hanyň özüne çakylyk ýollanyny kemem görmedi. Çakylygyň iki bähwidi wadi. Birinjidene öz ýylynda hatda öz ýakyn adamlar tarapyndan bollanmadyk. Hojam şukura şeýlik gamly ýagdaýda Hiwa hany ýaly belent derejelik kişiden çakylyk gelmegi uly awraýdy. Onsoňam mädeminiň täze bellenen başgany ýa-da uly awraýly oraz ýaglyň mehmançylyga çağırman, özüni çağırmagy onuň üçin hassa gymmatlydy. Oý saragtyň akmak tekeleri kimin näçe agrymanyň bardygyny bilip galsyn. Ikinciden bolsa şu mahal keyfiniň tüýs bozup mahaly hojam şukur üçin halaýan ýurdu bolan Hiwa gitmek, köne tanyş ýüzlere sataşmak hasam gerekdi. Ol Saparhanyň gaýga alady ýüküni bir näme ýeňmetmeli. Kerwen şäheriň garasyna giren madynda köne haýatyň ýeňsesinde peýda bolan gara geyimli arryk aýal kerweniň ýoluny kesjek bolýan ýaly köçä çykdy da toňtaty. Ol hortaň ellerini ýokary göterip diňe özü üçin aýdýan ýaly bir zatlary samramaga başlady. Barybir onuň kerweni alkyş aýdýanlygy, kerweniň hojaýynlaryndan sadaka dileýänligi düşünüklüdi. Hiwa gelip gidýän kerwenler şolar ýaly dili senaly mätäçleri hor etmeýärdiler. Çünki bu ýere gelýänler köplenç garyp gasarlar däldi-de gurply kişilerdi, baýlardy, täjirlerdi. Olar öz sowdalarynyň ýa-da gaýry işleriniň oňmagy üçin sadaka gysganmaýardylar. Geday aýalyň derine ýetende hojam şukur atyň başyny çekdi. Öz sebäpli jylaw çekilenini bilen aýal hojamy gorkuzyp zat aljak bolýan ýaly ýüzüne asmana tutup gözlerini giňden açdy, samramasyny güýçlendirdi. Onuň şöhreti öçüp, dünýäden doýgun gözleriniň hanyň kalbyna newtarlyk goýardy. Ol koltugyndan pully haltajagyny çykaryp, 2 saat teňäni geday aýala tarap oklap goýberdi. Allah ýoluna diýdi. Allah ýoluna taşlanan teňeler almak üçin öňe okturlanda onuň şemallyşyp galgan gara ýapynjasyndan öpken at bir tarapa atyldy. Seni
Pullu haltasynyň agyny baglap boltugyna salmaga ýetişmedi. Hojam şükür eýerden agman zordan saklandy. Gapdala atylanda hanyň haltasyndan ýene bir kisan teňe gaçdy. Ömrüniň rowaşlygy diňe taşlanýan teňe bagly aýal soň gaçan pullary hem almak üçin öňe eýlende hanyň kerjekläp duran aty öz iýdinden gowlaýanlar oýdyp derrew öňe saýlandy. Besli ýere barlan soň öz başyna köňüldäp han atyny zordan köşeşdirdi. Ýolagçylar giň aýmança girenlerine täsin bir zata gabat geldiler. Gözü garamata bilen daňlan ýa-da murty taban dayanykly ýigdiň iýine düşüp ýören iki sany daýaw nöker mahal gamçylaryny şuwladyp ýigdi saýglaýardylar. Gözü bagly biçare gamçy hergede howada seslenende onuň niýesine gelip degijegini bilmän naýynjar ýegirilýärdi. Urýanlaryň biri bolsa beýle ýagdaýyň göremeginiň sebäbini adamlara eşitdirmek üçin sesine bahat berýärdi. Allahul hanyň döwletmen gerçegi bolan Mädemin hanyň awraýyna dil ýetiren her kişiniň almaty durragamçy bolmalydyr. Nökeriň her gerek bir sözüni hem büýtgetmän, ýerginsiz gaýtalanýan habaryň tasdiklamasy ýaly bolup, habar gutaranmady, howada gamçy şuwlaýardy. Köne howlullaryň gapysyna çykyp, bu waka garayan adam hem kil-killi, olaryň käbiri bolýan işe gyzykly bir zada tomoşa edýände meňdeş gamçy hergedek şuwlanyny özleri urulýan ýaly bolup duýulýanlyklar da bardy. Emma adamlaryň gaýwany newsajylygynyň ýenjilýän ýigit üçin nefi ýokdy. Allahul hanyň döwletmen gerçegi ýene gamçy şuwlaýar, ýene ýigit ýegirilýär. Hojam şükür gapdarlaşyp sürüp gelýän nökeri ýüzlendi. Han awraýynyň niçikde goralýanyny gördümmi nöker? Türkmende de şeýle däbi öğretmeleken. Şol mahal näme bar edip pikir edenem bolsa nökerden mahaly bilen jogap bolmady. Gepi gaýtargysyz galdyranny halamadykan nökere tarap nägile nazar aýlady. Emma atyň üstünde ýere garap oturan nöker hojam şükürüň garaýşyny duýmady. Han oňa ikinji gerek söz gatmaly boldy. Gaýra adamlardan belent adamyň awraýyny nähili goralýanyny gördüňmi sen? Nöker jogap gaýtarylmasa sanyň ýynjalmajakdygyna göz ýetiren nöker ýüregindäkini gizlejegem bolmady. Awraý öz awraýy bilen özüni gorumalýarmydyr hanaga? Gamçy bilen goralyp saklanmaly awraý gaýtam biawraçylygy uğurlaýmasa? Hojam şükür oýlanyp gördü welin nöker mamady. Emma haýsydyr bir nökerden gep alyp galmak islemedi, gojalyk tekep birligi ony kiplemäge mejbur etdi. Awraýyň nämedigini bilmeýän biawraýlara awraýyň nämedigini diňe durragan çöwredir. Sen şu gepi hiç mahal ýadyndan çykarmagyn nöker. Aýdylan bilen alalaşmasa da nöker başatmaly boldy. Atylyp gelen ýumrukdan kiçenrä garadaş hanyň atynyň böwrüne purtlap degdi. Haýatyň düýünde atan okunyň boş geçmänine keselle gakyp duran oglanjyk hanyň gaharyny getirjek bolýan ýaly ellerini bir-birine gat urup çapak çalýardy. Hojam şükür nökere garap oglanjyga tarap gamçysyny dötdi. Ýet. Nöker islemese de atyny däpsebeli boldy. Ol oglana gamçy saldy. Oglan aşak egildi. Gamçy boş geçdi. Oglanjyk agaçdan agaja tosup ýören çaga maýmyn ýaly bolup çakpanlyk bilen haýatyň üstüne çykdy. Ol inni nökeriň gamçysynyň yetmejegini bilip arkaýy gepledi. Haýsanyň onaň gep almatyny alan nöker hanyň islegi berjaý etmegi hem inni başarmajagyny bilen soň atyny ýygaýlady. Nöker bilen oglanyň arasynda bolup geçen waka tomaşagar bolan hojam şükür ýoňky gaharyny ýatdan çykaryp ýaşuly adamy gelişmejek keýip gonluk bilen geldi. O beçesen eneme öýlenäýdimi nöker? Gödek degişme nökere yaramady. Ol ullakan adamyň garagol çaganyň gepinden ulumany çykaran bolmasy nämeka diýip içini gepletdi. Öýlenilmeli ha seniň eneňde bolýan. Odalyk sowalyna jogap almadykan bu gerek öňküsinden pete düşdi. Enemi mowtuny äre beräýdimmi nöker? Çagadyr da hanaga diýip nöker ýasama ýylgyrdy. Şeýlemi? diýen han şondan soň dymdy. Kerwen mähnet derwedanyň öňüne baryp saklandy. Kaşan haýada berkidilen derwede içindäki gül porçuk meýdana bap gelmeýän ýaly aýratyn bir görnüşe edi. Onuň 4-5 goloşlyk beýikligi, 3-4 goloşlyk iýni, üstüniň naýda şekilli haşamlary bilen
howatyrlandyrjy bir duýgu döredýärdi. Derwedäniň alnynda duran nökerler gelenlerden habar alyp başga bir nökeri tawşyryk berip aňryk ýollady. Hocam şükür nökerin açyp beren gapysyndan girip git. Ol öňünden ýörap barýan ugradyjynyň iýine düşüp barşyna gapy iýine gapy geçdi. Ahyram Mädeminiň kabulhanasynyň işiginden baryldy. Mädemin hanyň mehmany nazary ýa düşenlerleri hocam şükürüň başy bir hili özünden erksiz ýöne egildi. Hyýwanyň hökmürowany türkmen hanyny gydgyn mähri bilen kabul etdi. Olar görüşenlerine hem uzak mahallap bir-biriniň elini göýbermediler. Aýak üstünde durýarlar ikkan saglyk salamatlyk soraşdy. Diňe şondan soň ýumşak düşege geçdiler. Geçilse de iki hanyň arasynda mary saragat barada häzir düýplü gurrun bolmaly ally. Çünki ýerisinde sapara giden Muhammed Yakup Mäter häzir Hyýwada däldi. Ol ertir öýlüden soň dolanmaly. Mädeminiň baş geňeşçisi Muhammed Yakup Mäter hanyň töweregindäki adamlaryň arasynda tutuşhanlykda iň akylly, iň farasatly kişi hasaplanýardy. Oňa diňe bir hanlyk däl, türkmen aksaklar tarapyndan uly sarpa goýulýardy. Mädemin han mary ýörüşini taýýarlamagy ähli aladasyny onuň üstüne ýükläpdi. Şonuň üçinem sarapda bolan özgörlüklerden hem eýýän habarly Mädemin mary barada hocam şükürdenem kän bir gizlemen etjek maslahatyny Muhammed Yakup Mäter'in gelerine goýdy. Umuman mary meselesi Mädemin hanyň döwründäki hemişelik sanjydy. Üstüne onuň mary diýen düşünjesi kenni düzlügide sarapda tutuş akal tevkide giýerdi. Ol ýerleriň gol astynda saklanmagy, diňe bir hyýwanyň öýrüsini giňetmegen dälle Eýran ýaly uly döwlet bilen aralykda goňanyş meýdanyny saklamak üçin bähretdi. Mädemin 1841-nji ýylda hem Marynyň üstüne çapawulçylyga çykdy. Gorkana goşa görner diýen ýaly gelip ýetýän habarlar Rahimulu hanyň halif hukukyny gasyrdy. Onuň golunyň astynda bolan Maryda Bukhara täsiriniň güýjemegi türkmenleri emirligiň hataryna geçirip barýan ýaly edip görkezýärdi. Rahimulu inisi Mädemin bilen Marady kully. Olar güýçli goşunyň haýbaty bilen ilaty gorkulmak eslap Maradan talfatana çykdylar. Ol ýerden hem Eýran toprağının garak bucağından çapawulçylyk edip iýlerini dolandylar. Bu çapawulçylyk Eýran ýaly döwlete erişip garşylyk görmedi. Hyýwa hanlygy türkmeni ha islan mahaly ýer ýerden eder diýen anam döretmek üçin amala aşyrylykdy. Rahimulu bilen Mädemin ýüz ogra kenni ilatyndan köp baýlyk ýygnap iýil içinde Hyýwanyň awraýyny goraýan wagt eder ýaly türkmen ket hudalarynyň gözüne çöp atmak üçin olara öz türkmenlerinden hem alınan mallardan serpa yaptılar. Şeýlelikde abay siýasat bilen göz oda alınan türkmenler Hyýwa hanlygyna gutornukly tabyn bolly hasap edildi. Bolsa da Mary bilen Bukharanyň arasy gutornukly kesilmedi. Ony Hyýwada bilýärdi. Eýranam hanlygyň gaznasyna türkmenler tarapyndan hadyň wagtynda tölenmezligi. Şeýlede türkmenleri öz tarapyna çekmek üçin Bukhara Sarık kemsalar ket hudalaryna hat ýollapdyr diýen habaryň ýaýramagy agasy Rahimula derek Hyýwa han bolan Mädemin anagy marly meselede belli bir aýgyda getirdi. Esasy gurrun Muhammed Mäter'in gelmegine goýulan bolsa iki hanyň gyýsa wagtlyk duşundan hem türkmenli meseleden sowulup geçmegi başartmady. Türkmen ýylyna näme gep bar diýip gurruny Mädemin han başlady. Mädeminiň türkmen gepiniň hemmesinden habardardygyny anyk bilýän, ony bilýändigini hem hana sözsiz aňlatmak islen hocam şükür köp manyly ýylgyrdy. Ýylgyrşyň manysyna düşünen bolsa gerek, ony jogap diýip kabul eden Mädemin ýene sowal berdi. Mary ýyly näge baş göterýär? Bir näme azdylar hanaga. Kim azdyrýar? Mädeminiň özüniň ozurlan bilýän zadyny soraýanyny ananýan hocam şüküre at oynadan bolup oturmagyň hajaty hem ýokdy. Üstesine de ol özüni siýleýänlik üçin uly hany ekilik hem etmelli. Bolsa da ol gizläp oturasy iş ýok hanaga. Tekeler bir näme diýip aýtmasyny soňlaman goýdy. Taraf tekelermi ýa? Taraf tekeleri. Haýsy han olary gep geçirýär? Hocam şükür oraz ýagly ýa-da goşup diýip belli bir hanyň adyny tutup Mädeminiň öňünde özüni kiçeltmek islemedi. Belli bire däl tekelen hemmesen bozgok hanaga. Ahli ilat bozgok däldir han diýen Mädeminiň ýüzi agraldy. Ol gapdala seredip gepledi. Ilat diýilýän zat iki ayakly goýun sürüsür.
Hanam onun çoponlar. Çopon hanca sürse hayvanlar şu tarafa da gider barar. Şol çoponlar hocam şükür mädeminiň sözüni bölmäge özüne gurbat tapdy. Şu çoponlaryň özleri bozokda hanaga sözü bölün üçin mädeminiň keýpi ütgemedi. Gaýtam ol mehmanyň aýdyny başatyp kabul etdi. Ras aýtdyň, ähli gep şonda. Çoponlary öz ýanyna çekmegi başarmasaň, goýunlaryň sen isleýän ýerine sürülmegini ynandyrmasaň, malyň başy tükel bolmaz. Onuň da dogry hanaga. Dogry bolsa, çoponyň özüň ýarany dinmeli. Çoponyň sen bilen ýyl bolmasa, malyň özüňki bolmaz. Onuň da dogry hanaga. Ekinci malyňam köpel berir. Köpelýärem hanaga. Köpelmelle. Benim öwey bolsa ataň özüňki bolmaz diýip eşitmedimmi? Eşitdim hanaga, eşitdim diýip hocam şükür telim gerek başatdy. Eşitden bolsaň, ýylatyň ket hudalary bilen aram sallamaly. Lazım ýerinde müşt gorkezmeli. Lazım ýerinde halat serpa ýapmaly. Lazım bolsa ugruny gowmaly. Direkçiligiň ýazylmadyk kanuny şeýle. Han bir zady belle. Ket hudalar unasa ýylunar. Howada türkmenler çopon unasa serke sagyp süýt berer diýerler. Parasatlaydylan gep. Gerek wagty serke sagyp süýt berer ýaly ähli çoponyň gorkak damarynydan ýany ýupyň uji seňelinde bolmaly. Teke bilen saryň arasyndan faryk bir seresden ümsüm ýyl. Ýöne tekeler olary mazdyrýarlar. Halipa İşan, Sary han ýaly size gaty berileni bolaýmasa, galany teke hädime gislap duran ýaly. Hocam şükürün garaşman oturan ýerinden mädemin türkmenli gurrunun örküjüne ýetmän gepiň ogruny ýetgetdi. Han, sen argansyň, uzak ýoldan geldiň diýip mädemin çalaja ýergardy. Ertireçenli demdiň jal, meýliň bar bolsa, Aýşe aşyratjak, keýpin kelläňde. Hocam şükür özüne beýle hormat, hoşamatlyk bilen garaýan ulu hana ýüreginden minnetdarlyk bildirdi. Oraz jakanyň dulgalan kempiri Şirin Cemal ejeňiň tebikçilikden hem azda kendine başı çykýardy. Üstesine de ol gaty dile war aýarly. Gep bilen iş bitirmeli bolsa, onuň üçin müşgüllik ýokdy. Adamlar oňa boýundylar. Kempir toy tomgynyň biçim kesimini etmäge de gaty ökdüdi. Belki şol sebäpledir, ony köpler tanýady. Şonuň üçin hem Pendiwaýyň ogly Mäliň özüniň gaty derwaýy hasap edýän bir iş bilen aýlap öwrülip Şirin Cemal eje ýüz tutmasy tütänlik däldi. Karkarany alyp gaçmak üçin edilen synanyşda kiçik eliň eliniň bardygy hakdaky ýyl içine ýaýran çaklama dogry bolup çykdy. Ýöne kiçik karkarany hywa sowgat etmäge dälle özüne niýetlen ekeni. Ýaşy 30 töwereklerine kiçiginiň 2 ýyl mundan öň aýaly ýogalypdy. Ýaş tapawdy kände bolsa, garaw gaýtarajak degerli hosarsyz hem görmege ýygy ol özüne gaty münasip hasaplaýardy. Kiçi karkara ýetmek arzuwyny ýakyn bolsa mälik bilen maslahatlaşanda şeýle işi oňuny çözmek başarajak Şirin Cemal Kempir baý oglunyň ýadyna düşdi. Dogry ol mesele bilen ýyl içinde abraýly öz atasyna ýüz tutup bilerdi. Ýöne oglunyň dostlugyna garamazdan parasatly Pendiwaý kiçini känwir halap barmaýardy. Hudaçylyga iý bermek meselesinde jadygoý ýaly hasaplanýan şol Kempirden amatly adam ýokdy. Mälik ol işi oňuny çözjekdigi barada kiçe anam bilen wada berýärdi. Möhüm bitse üstüne halat serpay doldurjakdy hakda Kempiri hemenanırdy. Baý oglunyň ýatjak halat serpaýynyň gyltymyna öňünden melul bolan Şirin Cemal eje gönümel gutuçylyga gitmegi soňa goýdy. Gutuçylygyň amatly çözülmegi üçin hasam bir derwaýy adam urmaly. Onuň penalamak isleýän adamy Seyit Muhammed İşanny. Şirin Cemal eje gelen mahaly Seyit Muhammed İşan üzümli pelin garasynda iki elini hem arkasyna tutup gezmelap gördü. Olar bir-birlerini görmediler. Ýöne at ýatagyň ýanyna garasyny ýaslanyp ýatdyny köpegiň taýly gerek üýrenini eşitip İşan öýe del adamyň gelenini çaklap ýyzyna gaýtdy. Kempir gülsüm meýi bilen gaýym görüşüp saglyk amanlyk soraşyp bolýança Seyit Muhammed İşan hem öýe girdi. Ol çepdula öz hemişeki oturýan ýerine geçip ala köpençäniň üstünde ornaşan soň mehman bilen hal ahwaly soraşdy. Esti salym dünýäniň bulaşyklygyndan gep açyldy. Seyit Muhammed İşan sözüni şeýle tamamlady. Kupurga puryan bolsam, öýde geçirsin bolýan Şirin Cemal elti, ahir zamanada golaýlap ýörýän. Ras aýdýaňyz İşan atasy, ras aýdýaňyz diýip Şirin Cemal eje
sağ çekkesinin ak saçını sıypap goýberdi. Ömrümizin ahyrynda her zat görmesiz zatlary görüp eşitmesiz zatlar eşitmeli bolduk. Nenen niçik zamana boldy? Uluyun ulu bilmese, kiçiğin kiçi bilmese ne dersin? Yankı ahir zamana goýlaýa diýen gepiniz çyndyr. O bolarda ogry jümrem köpelipdir diýýärler. Dogry aýdýaňyz Şirin Jemal gelin diýip Seyit Muhammed Işan yeňil üskürdi. Adynyň gapdaryna gelin sözü hem goşulan Şirin Jemal ejanyň keýpi çaglandy. Öz döwründe gelin adyna hakyky münasip bolup gelenem bolsa, soňky ýa-da kaçan beýle ýakymly söz aýdylany kempiriň ýadydan çykyp gidipdir. Şonuň üçin bolsa gerek. Ol ýene bir gezek alim saçyny sypap goýberdi. Emma onuň barmaklaryny degen 18 ýaşly geliniň näzik saçy bolman, näziklik mewrütini bereýäm geçiren gatansy akyllardy. İşan dowam etdi. Ol haramylaň derdinden öz gapyndaky halal malyňam duranak. Arap hajybennäniň toýto moda serpay alyp ýören ýuwrugyny ogurlapdyrlar. Ýoksam ol mende iýlegine zepersiz Tanrı'a sığınıp oturun doğaman adamda annany jumanan bilmese ne dersen bu dinden çıkanlar. İşan atası halal malyňa haram elini uzadyny Hudaý göz görkezmeli midir diýip Şirin Jemal eje gaýtaryljak jogaby öňünden bilýänim bolsa İşanyň sözüniň arasyny bölüp sowal berdi. "Wey Şirin Jemal elti, aýdyp oturanyňyz nämedir?" diýip Seyit Muhammed İşan sowal halis ýürekden çykýan röýden soň garaçyny bilen geňergedi. Elbette bir var beýline kesleri göz görkezler. Elbette ol ýolun çykanlaryň ahireti teptekidir. Elbette beýleki murtarlara keramatly gurza ataşy garaşyp duranlar. Rastlar diýip gepe söze goşulman oturan Gülsüm bibi hem bu gezek adamsynyň aýtanlaryny tasdiklap goýberdi. Şirin Jemal eje ýene sözledi. Biz owada hem bir pukara bendäniň sagdarýan sagyny akitjek bolup durqalar göräýipdirler. Kemper bu gezek yalan sözledi. Olawada hiç kimin sagy ogurlanjak bolmady. Ol ýöne İsa'nyň sözlerini delilleşdirmek üçin, onuň ugrundan kopmak üçin aýdylan zatdy. Öz yalan sözüne bir wada özde ananyp soňam yalan sözlerini hakykatyna getiren Şirin Jemal eje hopurgady. Ol yalan sözlerini kerameti güýçli İşan aňar öýdüp gorkdy. Kimin onda yalan sözleýän diýip öz-özüne iýgendi. Emma keramatly hasap edilse-de Seyit Muhammed İşan yalan sözlenini bilmedi. Gaýtam haýwanly gurrun, adamly gurrun bilen utgaşyp ýanky aýdylan yalan gepe berk ananyny mihmana suwdetde oturberdi. Mal hala başlaglyk üçin sadaka diýäýseňem bolar bolyn. Öňrek gaýrak owatan daňa taraga diýen bir pukara bendäniň göze görden gyýyny at aldyna basan soňlar ýylardan ýetaýpdyrlar. Daňa taraganyň ady agzalanna İşanyň ony ýatlamagyny Hudaý tarapyn bir çümelik hasaplan Şirin Jemal eje pursaty elden bermedi. Ýoksam ol niçikdi öwrüm bilen şol gepiň üstünden barjagyny bilmäni tüýdi. İşan atasy, siz şol daňa tar diýilýän tanaýanmy? Çalarak tanaýan Şirin Jemal elti. "Şeýlemi?" diýip gaýtam İşanyň ony çala tanaýanyna begenen kempir derrew işe girişdi. Pendiway şoň bilen öz daşgarak ýegeni üçin garnaşlyk açjak bolýar. Juda gowedýa Allah oňla bersin. Pendiway bir ýagşy adam. İşanyna, mollasyna, musulmançylyga uly salpy goýan kişidir ol. Ýöne daňa taram gatyr günah baranak. Ona gen ahwalat. Pendiway ýallar gapysyny açsa arman nämeka? Bu gep göwnünden turan kempiriň sesi de sanyrap gitdi. Wah. Menem şon niýanna. Indi ol iş üçin Pendiwaýgam lap geçolýar İşan atasy. Dursur, hawa İşan atasy. Pendiwaýyň maşgalasam meni siziň ýanyňyza ýollady. Gaýrat edip şol işi behwide sary urup duraýsalar diýýärler. Seyit Muhammed İşan şyg-şyg edip güldi. Kempir inkisine gitti. Öňkü ýalanymam bilenlerde ýüzüme gelip bilemän aýdyn näler. Şeýle oý etse-de Şirin Jemal eje ýene iňjaldy. Sebäbi ol daňatar agalara gudaçylyga barmadyk. Pendiwaýlary gudaçylyga baran edip görkezmek bilen öňkü gezek dogry ýalan geplänem bolsa, soňky aýdany dogry ýalan näli. Her niçikde bolsa ol hakykata golaýlaýardy. Çünki gudaçylyk hakdaky gepi başlan Pendiwaýyň maşgala agzalarynyň biri mälikdi. Şonu ölçerip döken kempir bir neme köşeşdi. Bolsa-da ony gülküýniň döremeginiň sebäbi agzyklandyrmady. İşan atasy, "Näme güldüňiz?" diýip Şirin Jemal eje
tolgunyanlygyny basyrmak üçin öý eýesiniň ýüzüne garaman sorady. Ay, bir gep ýadyma düşdi-de, Kempiriň ýüregi aram tapdy. Çünki işanyň jogaby onuň belgisliginiň ýüzdeýdigine şaýatlyk etdi. "Ona gep?" diýip Kempir indi sowalyny arkaýyn aýtdy. İşan bu gedek ýeňil ardynjyrady. "Biziň atamyz bende gaty güýçlü kişi bolan eken. Hawa onu iýlemeýdi. Gülsüm meýwe hem 2 aýdylanny bir baş atyş bilen tasdiklady. O benden ismi Mevlam berdi işanny. Şirin Cemal elti. O gudratly bolan üçin il onuň adyny dürüst tutman ýollaşly işan ýereken. Ol bäwekkä sallanjaňam özü uğralypdyr" diýip Gülsüm meýwe gaýyn atasynyň awraýyny beýgeltmekde adamsyna goltgy bolar ýaly söz tapdy. Taňra nazar salan adamlaryň sallanjagy özü uğralýar diýip oglan kam etdirdik. Bu Şirin Cemal ejanyň sözi. Bir gün yatan ýer ýaty bolmuş atamyz bende öýle namazynyň ýerinden tesbih sanap doga kawat ýyrka bir ýaş gelin jugurdadyp onuň ýanyna gelýär. Ol "Beýwaraýyň, biýweniňiz bardyr" diýär. Ötüki gelin "Ýaşmak ýok, ýaşynmak ýok. Men biýweniň ýanyna gelemok, siziň ýanyňyza geldim. Haýdan hay bir dogajyk beriň. Ýanlyk ýaýan welin ýag açyk diýär. İşan mehmanyň ýüzüne garady. Dogajyk diýmegim köpürdir Şirin Cemal elti. "Ýoksam näme?" diýip Kempir derrew İşanyň aýdyny tasdiklady. "Atamyz bende oňa ýanlyk diýilýän zada doga tumar tär edip bilmez keýgim diýär welin gelin jansyz ýanlyga täsir edip bilmedikden hem işan bolarmy diýär goý berýär. Muňa atamyz benden gahar gelip "Ay pelaget pişwaga, doga neýlesin ýaga. Geç ýatda iyi tur, altı pişige arty gur, eliň batar sary ýaga" diýip jogap gaýtarýar. Düşündiňizmi Şirin Cemal elti? Şirin Cemal elti düşündi. Sebäbi ýanlyk ýaýan akmak geline berilen jogap onuň gutoçylyk hakdaky haýyşynyň hem gurumlulak aýdylan jogapdy. Ýurt parahatçylyk bolup duranda Saragy türkmenleriniň ýagdaýy ýeňillerli. Ýel bilen kwapdaş gelmeýärdi. Gyş ýaz guruk düşende Tejen derýasynyň suw beselýärdi. Şeýle bolanda ýaşaýyş kynlaşýardy. Toprak umyt edilen hasyly bermeýärdi. Ýel galle meselesi agyrlaşýardy. Yer gaty bolsa öküzden görer diýen ýaly imägenan tapylmasa ilat arasynda närazylyk artyp ýüp syrgyardy-da toýnukdan geçýärdi. Başa düşen kynçylygyň garamaty başganyň başyna tilýärdi. Ýoksam ýagyş ýagmaryň az bolmagy, ýylyň guruk gelmegi hana bege bagly hem dälli. İl üstüne daşardan hop awanaýsa adamlaryň aglawasy onu başgan bilen baglaşdyrmak isläp durdy. Sebäbi başgan her zat etmeli bolin hop döreden tarap bilen dil tapmaly. Şeýdip başa gelen belany dep etmeli. Şonu başarmasa da başganlyga münasip kişi däldi. Şu mahal atyny derýadan suwa ýakyp gelýän goşutgan şol barada oýlanýardy. Ine Mädemin han onuň bilen nähille edip dil tapmaly. Onuň mara bahanasy bilen saragda döküljegi iki uçsuz. Mädeminiň ol maksadynyň ozurlan gelýän maksatdygyny diňe goşutgan näl saragyt düzünde mal wakyp ýören sady çopan hem bilýär. Hywa hanyň gara güýjüniň nähilligini, onuň öňünde durmagyň akla sygmajak derejede kyn boljakdygyny bolsa çopan bilen goşutgan bilýär. Geň zat Saragat ket hudalary Mädeminiň goşunynyň hatarynda 8000 sany türkmen nököriniň bardygyny çelli edil özleri barmak basyp sanan ýaly anyk bilýärler. Emma tutuş türkmenni däl, diňe Saragat tekelerinde eli ýarap tutýan näçe adamyň bardygyny welin olar bilmeýärler. Adam sanyny bilmän, ýarap sanyny bilmän, sen nädip Mädemin ýaly agyr goşunly hanyň öňünden çykjak. Goşut hanyň sowalyna häzirlikçe jogap ýokdy. Derýanyň mal gara suwa ýakylýan gözleri hanyň öýünden 500 adam çemesi gün matardy. Şol gözlerden 30-40 adam gün nogoldy, mehnet toraňy kenara saýa salyp otyrdy. Kökleriniň esli bölegi açylyp derýanyň erňegine sallanyp ýatan soň suw içip duran ullakan bir jannara çalym edýän toraňynyň giň saýasy tomusmy, gysmy adamsyz bolmaýardy. Ol ýerde epey adamlar çaga ýaly galmagal edişip, omodaklaşyp düzlüğüm oýnaýardylar, kuş dikýärdiler, jedel edýärdiler.
Şu makaram başkan atyny idip gelýärkä toraňynyň aşagyna 5-6 tany degenek piýada kuştuň başyndady. Olar oyna şeýle bir gyzypdyrlar bolyn, ýaşaýan topragyna agyr ýagynyň dökülmegine garaşan ýylyň adamlaryny meňdemeýärdiler. Kuşçular üçin giň jahanyna goýakda ýokdy galmagylym. Ähli üns takajak ýere ýazylan kuş matasynyň üstünde bolup geçýän iki taraplaryň söwüşi gönükdirilipdi. Şol sebäpli olar Gowşut hanyň gelip duranyny da aňmadylar. Eger at horkullamadyk bolsa, hana asla ünsen bermejek ekeni. Salam kelik alışmaga da diňe şol hokrama sebäp boldy. Kuş matasynyň bir tarapyndaky 5 adam mal ýöredýän dolmuş ýaşulyny gollaýardy. Beýleki tarapdaky gara jürjene kiçijik adamyň bolsa täk özdi. Oňa jankörlük edýän ýokdy. Ol adamyň ýüzüne aman aga diýilse-de, ýyl içindäki ýörgünli ady aman jalaýdy. Oňa aman neşede diýerdiler. Aman jalaylygy üçin näle neşeventligi üçin halamaýardylar. Bolsa da onuň guyma gursak kuşçudygyna welin sarpa goýardylar. Ekmeýek kuş dikip onu utaýan adam bu söwütlerde seýrekdi. Ölemen kuşçu hasaplanýan Gowşut hanyň aman jalaydan köplenç döwüp pes gelýärdi. Kuşda kesesine ser salyp biraz duran han oýnyň humaryna özüni aldyrmaka bu ýerden daşlaşmak üçin ýoluny dowam etdi. Hanyň ugranyny görenleriň biri hanaga ötäk gitdiler. Töwerekdäkilerin hemmesine deň degişli sowal hem habar. Ähli kişäderek aman jalay samrady. Han gitdi diýärmi? Gidende näme? Hany göç? Han siz ýaly akmak bolman üçin gidenler. Kuştuň başynda aman jalaýyň oturanyny gören adam akylly bolsa süzüli berer. Anha siziň altyňyzdan tirkeşip Gowşut hanyň ýerine düşbermeli bolarsyňyz. Ya sizde akyl ýokmy? Göçüň. Göçüllem-de göçülenne elinden näme gelýärmişden? Elimden näme gelýänini weziriň atdan agan soň bilip galarsyň. Gowşut kuşçulardan bary ýok 30-40 adam daşlaşanda hasasy öz boýundan uzun kemper onuň ýoluny kesdi. Han salam berdi. Garry salam aldy. Han geçbermekçi boldy. Garry oňa geçmäge ýol. Sen Gowşut hana därsiň ýigit. Şol bolmaly men. Näme? Men seni gözläp öýüňe de bardym. Möhüm aýtmadan öň bir doga okaýyn köşek. Gumda ýolda tapır tupur aşak oturan kemper agzynyň ýetişdiginden samrabaga başlady. Onuň doga diýip okaýany Gurhan Sörösken bolman öz sözü bilen aýdylan alkışdy. Ýaşy arzuwlardy. Ol tekäniň üstüne hop inmeginiň öň ýany täze hany rowaşlyk dileýärdi. Indi bolsa sen han, men arzyma gulak as. Hasasyna daýanyp ýerinden turan kemper handan algysy bar ýaly arzyny gaharly ähen bilen beýan etdi. Sen uly ýylyň hanlygyň çyn bolsa men sygrym tapyp ber. Han kişi garyp bukaran hosary bolmalydyr. Gaýry rakybyň bolmasa bagadaşyň ýokmady diýip dörs aýdypdyrlar. Türkmeniň malyny gurlaýar. Şu musulmançylyga sygyamy? Han bolsaň sen maňa jogap ber. Gowşut han güljeginde ýylgyrjagyny bilmän. Sygyryňy ogurlan menler öýdýärmi garry diýdi. Sen siňe öýdemek bolyn ogurlyk ýaman zat ahyrin. Häçekde ýol egresiz bolmaz, ýyl ogursyz. Ol şeýledir bolyn janyanyň taňrysyna gargar diýilende han. Bugun sabah gozlajak bolup duran sygyrymyň öňünki gidişi agtyjagma süýt gatyk bor diýip gözüme dikip otyrdım. Töwerekden ýyda soraga gitsem uş çykmady. Senden hara islap geldim han. Öýüňi ýyda tapsam bärik gaýtdy diýdiler. Özüňe kim diýerler? Haýsy owadan bolarsyň? Gara Ahmetlidirin. Aman Sultan küýükü diýsen, hemme adam tanar meni. Käbende tara ýurdup sowsany dokap adalya. Maňa bolsa küýükü bolmasam küýükü at gally. Aman Sultan küýükü diýmän, Aman Sultan eje diýsen hiç kim tanamaz. Malyny ogurlanyň kimdigi? Hey, çaplaýanmy? Ýylyňy ogurhana uwursaň adyňa isnat geler han diýip kemper öz oguny hümürdedi. Şonu bilip goý. Han garrynyň gulagy agyrdyr diýip çaklady. Olaýdyanyň dogry ýeňi ýöne bir garga gagıllany bilen gyş düşmez ahyrin. Gyş düşmese de düşmez bolyn. Garga gagıllansaň howadan eýgiligdi garaşmagyn han. Wah, bugun erte guzlajakdy ödüm. Han gyýgyrak geplemeli boldy. Onu sen ýam aýtdyň. Münkür bolýanyň wamy diýip soraýan senden. Özüme münkür bolamak guman imandan aýrarmyş. Ýöne şammy seýse aman jalaydan görýär. Aman neşede diýýärmişler oňa. Sygyryň örklenen ýerine şonu görüpdirler. Sygyryň ogurlanany çyn bolsa
Ogryňam şollar diýýärmi? Ha oda käri peskär bolsa her kizada garaşaymaly ot etelliden. Ýöne tikilmese donnal, tutulmasa ogry däl. Han günäsini götürüp biljekkä Taňry wendesiniň. Goşutgan gyrçu sakkalyny typatda kempire soňky sözüni aýtdy. Sen garry ýol söküp helak bolup ýörmedi, owaňa gaýt. Men bir ýydyk sorak edip göreýin. Sen han ýydyk sorak etmede, men sagyrym tapyp ber. Atyjaklam oňa garaşyp otýarlar. Goşutgan bu gezek ýylgyrmaly boldy. Sagyryň tapylsa tapylmasa bir kunyň dowamynda habaryny ýetirer garry. Jogap göwünden turmasa da kemper han bilen hoşlaşdy. Aty ýygyna aýlan hany bu gezek toraňa tarap sowan kuşt oýunynyň jadysy bolman Aman Sultan kemperiň ardydy. Han gelen pursady öňküdew tamam bolupdy. Oýnyň kimin haýryna gotarandy bolsa sorman biläýmelli. Aman Zalaýyň kepi diýsen çagdy. Hanagy gökjel kuşçulary utulýandygyny bilip kömek bermek üçin ýygyna dolanansyň sen şeýlemi? Gökjan halynyň teň mahaly bolýan näler Zalaý diýip Goşutgan jogap berdi. Piýadaň perdä çykaýan ýallasyň, ony sen soraman bilmeli ahyry han. Aman Zalaý kuşda utan teke barmydyr? Dürsiňe dürs diýmeli. Kuşda gerek gelende Taňry saňa eçili bilipdir. Şonu boýuna alsaňyzdan men razy. Esli mahal bäri gözew ýylyň akla Zalaý. Ya uzak illere kuşda oýnamana gitdiňmi? Ahala gidip geldim han, garnaşlarymyňka bir hepde bolly ýyda köwlenenme. Ahally garnaşlaryň gün gözarany ganimatmy? Ýyl gorak gelipdir, galla azlyk edýä. Günemalary ýykma ýykylma dolanya. Ýöne men olan köpüsiniň keypine döwek goşup gaýdaýdym öýdýän. Ona gep gemiden Bama çelli Aman Zalaý bilen kuş diken gyrmyzy donly teken ählisi ýanyny ýere berdi. Ay edil beýle dällerler diýip Goşutgan ýylgyrdy. Birinden ýarymyndan nagy utulmam diýä ahyrin. Çıpbaqaýçy nima aýdýan han? Sen men kuşda oýnaýyşyma näbel etmiň. Üstesine de olar menden gepde de utulurlar. Munyňa çökderrak gelen nolaýmasa Zalaý diýip Goşutgan çyny bilen inanmasylyk etdi. Ahallylar kuşda senden tutulsalarym gepde ha utulanlar. Gepe gerek gelende tutuş gökdepäni ompa oturdyan ýagbar ýangra bardyr olardy. Ýagmar bolsun, gar bolsun, men ýanymda bir aşyk diýip Aman Zalaý öwündi. Onuň hiç kime gerek bermän jurlaýşy hanyň kalbyna mümkinlik döretdi. Han ony neşeden keypini mazaly kökläp gelen adam diýip çaklady. Şonuň üçinem ol öz maksadynyň bähridini arap Zalaý ugruny gowdy. Ahally garnaşlaryň sözde senden utulaýşlaryny ay adamyň kykata şeýdip çumelemde. Men kimi dama çuýanlar han diýip agdy tefsirdap duran soň dodoklaryny ýalaşdyran Aman Zalaý bolmajysy boldy. Ol başhan bilen näle neşewent ülpeti bilen dawalaşýan ýaly göwüne garap gepledi. Näme bolýysa han, näme bolmuş? Kuşda utulan garnaşlaryň biri ahbaryny çykarjak bolup mary tarapa göçen soňlar garnaşlarymyň bary namazy töwür taşlap diňe sowda satyk bilen meşgullanýarmyş diýerler welin. Şolçunmy diýip sowal berdi. Men oňa ay edil beýle de däldir diýjek boldum welin. Başga bir gary çyny bilen ýumarlajak bolmasana mary tarapda ähli adam sowda satyga giden soň bazar güni ölen adamynam ertesi jaýlaýamyşlar. Öňrek biziň bazar güni ýok olan ýeňemizem şeýtdirler diýdi. Men oňa o gep ýalandyr diýdim. Ol çyn diýip eňek bermedi. Asıl onu öwliýe äkitmäge adam tapylmandyr. Hemme kişi bazardamyş. Tey bolmasaň men oňa ay garyndaş sen şol ýegeniň bazar güni ölmäge wagt tapan bolsa hakyky marlam däller diýdim welin. Ahally garyndaşlaryň ýekejem dil ýaryp bilmedi. Adamlar fakyrda beraýdylar. Toraňynyň aşagyna oturan adamlaryň pakırdysam Aman Zalaýyň hyýalyna pakyrdydan pes bolmady. Ahal beýlede dursun. Şuguna sen döwüň bir ýerde de pesdäl diýip Goşutgan gülkä goşundy. Dogrydan han diýip Aman Zalaý hekkerildi. Men döwüm hemme wagtam hemme ýerde de güýçlüdir. Men hanyna begine hiç mahal baş bermeýän, inanmaýan bolsam geç kuşdyň başyna. Biz öwsek özüňem öwünü berme diýip Goşutgan atynyň resmesini toraňynyň aşak eýilip duran bir şakatyna baglady. Kemedan daş bolsa da kädwas ýakyn. Ahal uzagan bolsa kuştma tasy şu ýerde ýazylgy. Hani bagtymyz finaly.
Tina deyip amanjalay ulu höwes bilen kuştuň mallaryny dikmäge başlady. Birden men sen kuş kimin uçak bolup duran keypiňi bozaýmaýyn, jalay diýen goşutkan kuş matasynyň beýlek tarabyna geçip ay odoşuny gurdy. Keypimi bozsaňam gaty görmen han, gepin gepmedir. Amanjalay iki gepleýänler kuş oýny tiz başlanyşy ýaly mallaram derrew saýpal tapdy. Amanjalayň bir piýadasy ziýat diýmesen döw deňeçerek barýardy. Niýeti oýunda ýeňmek bolman, garşydaşyna duzak gurmak bolan soň goşutkan maýyny tapsa kuşt bermäge başlady. Amanjalay diýilýän adam diňe bir gowy üçünden lezzet alman, oýun mahaly diliniň höýdürini görüp kuşta kellesi gysy aýdýan sözlerinden hem keyip çekýänlerdenni. Bu gedegem ol köne endiginiň ýatymyna görä agyşardy. Kuşdan turmalymy? Sen kim bolup Amanjalay kuşt berýärmisin goşutkan? Kuşt berýärmi? Edil özi tur kuştdan. Bolağda näme sen goşutkan? Sen goşutkan bolsaň men Amanjalay ene turdum. Turamda ne dersin? Yine kuştdan tur. Turdy ýangmy? Han turdysa turmaly bolar. Başga alat ýok. Bolmanda da göçüp gonmagy goşan tuş görür ýaly Amanjalaýyň agyr ýükü ýokly. Turmaly bolsa gaçaýar. Saragtyň meýdany giň. Töwerekdäkiler kuşçularyň adaty samramasyna öwrenşip giden soňlar häzirki geplere de kulak gabartman diňe oýny tomaşa edýärdiler. Goşutkan ýene kuşt bermäge häzirlendi. Agar ýüküm ýok diýdiňmi aman, dogryňy sözle, tur kuştdan, indi nire gaçaýarkan. Saragtyň meýdany giň diýdime, ene gaçdym. Amanjalay hiç gaçan ýalan sözleýänler, men sopbaş özümdigimi sen bilýäňa, han, menden garybyň öýü köýsün, indi sen kuştuň gutaraýan bolsa gerek. Boga sygyry bar adamym garyp bolarmy? Häzirlikçe sen kuştdan azad edýän, özüňi dursa, sen aladan mennällerini kuşt bermäge ýagdaýyň ýokdur, han. Beýle bolsa ýene kuştmy? Gaçdym. Boga sygyr diýdiňmi? Indi men sana kuşt beren. Boga sygyra şu ýerden guzladym. Kuştdan turmak üçin çany götüren Amanjalaýyň onu ýerine goýjak bolanyna barmaklary ýazylmady. Ol Allah neçesi bolup hanyň ýüzüne garady. Boga sygyr guzlady diýäydimmi men han? Diýmek kemini goýmadyň Jalay. Amanjalay iki gepleýänlerem diýipdiň sen. Hani kuştdan turmakçydyňla. Oýnyň kumaryny aklyny aldyrdyp artykmaç geplendigini Amanjalay şondan soň düşünüp galdy. Düşündi, emma indi giçdi. Ol şany penjesine gysyp durşuna, men indi kuştdan turmaga ýagdaýym ýok diýdi. Sen bu gedek iki oýunda da utdyň hanaga. Oýunçy uturanny bilse ýaxşy. Men utuldım. Goşutkan kuşt matasyndan nazaryny aýyrman gepledi. Men utamak Jalay. Bu gedek hakykat utdy. Kuşda tomaşa edip oturanlar nämäniň nämedigine düşünmän soňlar ýan berme aman. Ýaňadandan nik diýip gyýyrstylar. Amanjalay töweregiň näkilerin sesini eşitmeýän ýaly bolup hanyň ýüzüne müýnli nazar aýlady da bir hili ýylgyryp goýberdi. Şu gedek ker goýun giýjürkür diýenler bolaýdy diýen. Beýle däl aman. Bu gedek biz hem ziyaret hem ticaret diýilen etdik. İň gowsy sen göleli sygyry Gara Ahmetli Aman Sultan küýküň öýüne eltdi, uwuz paýyny ýykaýdy. Ağzından çıkan aydılmasız gepler arly kuştuň kumary, dil lezzetiniň keypi başyndan uçan Amanjalay işden geçen soň ädimni iýde almaga da synanşak bolmady. Ýöke, agraldaýdyň o han. Ay, sen onça ýükü göre gelýänsiňle Jalay. Ýok han, bu gedek ýük hasam çöktürräk geldi. Çöktür däller. Deliliň ýaryndan gaýtmagan peýda. Utansaň goşutkan iýberdi diýäй, şey diýsen ýüküňe bir näme ýeňler. Ýanyňa ýene bir jahylam goşaryn. Ýekeden iki ýaşy. Kuşt matasyny 4 eplep köne donyň goltugyna salan Amanjalay pişirdi. Men seýre utulýan, ýöne utulamda bolen gaýdyp galmaz ýaly bolup utulaýan. Soňam ol ýüzlenýäniň ýüzüne garaman, aýdanyňy bitireýin hanaga. Ýöne şu gedek bir hatamy ötüweri diýdi. Goşutkan oňa hiç hili jogap gaýtarmady. Soňky mahallarda karkara gutujylyga gelýänleriň sany köpelli. Emma gyýdyň ýaman ady eýe bolanlygy sebäpli bolsa gerek, garnaşlyk gapysyny açmak meýilleriň arasynda dokudy dogry ýokdy. Olar söz aýdyjy gelen wagtlary sir perdesinde seyirmasalarda hakykat uzaklaşman ýöze çykýardy. Tagdan sorlan öwsýän gep şemali
Udoçuluğa gelen adamlaryň agramynyň nähilligini gizleýän tutuyny sirip taşlaýardy. Qarqara saat bolup gelýänleriň hemmesiniň hem ýagdaýy bir gahudy. Ýigdimiz edepli gyýýal asyllydyr diýip tarifi ýetirilýän öýlenmelileriň köpüsiniň ýaşy 30-dan agandy. Ýa-da 40 töweregdi. 4 müçany arka atanlar da bardy. Öýlenjeň ýaşy bärrakdakileri hem ýa telpege agandy ýa-da 2-3 çagaly dully. Daňa taraga boy ýigit üçin gudaçylyga gelinmeýändiginiň sebäbi uly il şol sanly gojanyň özü Qarqarada bilýärdi. Qarqaranyň gyýylyk namasyna el galdyrylmadygan bolsa, ady garady. Öz deň duşlaryndan orny pessi. Şeýle bolan soň Qarqaranyň özü boy ýigit bilen durmuş gurmak arzuwyny etmerini öýdýärdi. Emma arzuwyň gyýdyň kalbyna sapan inçeden ujypsyja umyt sapagy bilen ony Gurbana tarap çekip durdy. Ýöne ol sapajygy Gurbanyň çekýändigini ýa-da öz gyýdyk alynyň ýüregine ornaşan arzuwyň çekýändigini welin Qarqara açyk anyklap bilmeýärdi. Qarqaranyň ýagşy arzulary ýaly Gurbanly mesele gyýdyň isleýişine görä çözülmeli ýol bilen barýan bolmagda ahmally. Ol şeýle bolaýanda da edil şumahal gyýyp üçin utuş ýokdy. Gaýtam häzirki ýagdaý umytly arzuwy umytsiz hyýalbentlige ýakynlaşdyrýardy. Çünki soňky bir hepdäniň dowamynda iki gezek gelen ak telpekli ýüzi mama diýşän ýaşuly gudaçylyk meselesinde daňatar agany aranqyladypdy. Ak telpek düýün öýlen küle ýawysyna münjek bolup durka, eňsiniň ışyndan oňa tarap ser saran Qarqaranyň keýpi bozuldy. Sebäbi ak telpek öňkü gezek gotur ýüzüni turşadyp giden bolsa, bu sapar keýpli görünýär. Ol eýere özüni atanda da ýeňil gotdy. Daňatar aganyň ak telpegi ýola salyşyda öňküsinden gadarly boldy. Ýagdaý gudaçylyk meselesinde iki tarapyň umytly bir netije gelendigini aňladýany meňledi. Şol mahal Qarqaranyň hyýalyna her hili, hatda hiç bir ýagdaýda başaryp bilmejek hyýallary da geldi. Ol daşaryk çykagada ak telpege, "Ýaşuly, siz bize gudaçylyga gelbem oturbaň, men öz adaglym bar" diýesi geldi. Şonu diýesi geldi, ýöne diýip biljek däldi. Gyýdynyň kalbyndaky wakalardan bir habar, gyýdynyň kalbyndaky wakalardan bir habar daňa taraga bolsa, şol ak telpek bilen garnaşlyk kapysyny açmak meseleni oňny çözüberdi. Göze görünen şol mahalyň özünde de yaman ady eýe bolan, maňlaýyna kişi masgalasy bolmak täle ýazylan gyýdyň tiýdirak arkasy ýapylaýsa, daňatar agada kim görmeýärdi. Şeýle hem ol öz gapysyndan baýyň ýa-da begiň ogly üçin gelinmejekdigine akyl ýetirýärdi. Agar aladanyň astynda galyp, öýländen bäri içini hümledip gelen daňatar aga ayak ýygnanynda öýden çykyp gitdi. Esli mahallan märi Qaqasynyň täze tapan bir mahal çagy öýden çykyp gitmek endiginden Qarqara özüçe bir ýakymsyz many çykarýardy. Ol esassız hem dälli. Soňky wagtlarda daňatar aga edilip oturulan gurruna laýyk gelmeýän garaşylmadyk gepi de aýdyp goýberýärdi. Birdanam aklyna aýlanan ýaly bolup hatasyny düzeltýärdi ýa-da diýen zadynyň tonýardy. Birdanam ol haýsydyr bir alada bilen kimdir biriniň ýanyna ugraýardy da derrewem ýyzyna aýlanýardy. Ol hereketler bolsa onuň aklyna bir neme zeper ýetip ýörenliginden habar berýärdi. Qarqara Qaqasynyň öňkülüginiň ýokdugyny aňýardy. Öýden çykyp gitse binjalyk bolýardy. Şonuň üçin bu gezek ýaşuly giden soň durly oturmaga takat tapman onuň ýyzy bilen daş çykdy. Daňatar aga kelhan kepeläniň gara öýüne giren soň bolsa Qaqasyny aňtaýan ýaly bolup ýörüşinden tonyp ýyza ýöredi. Gudaçylyga gelýänleriň sany köpeleli bäri Qarqaranyň öz ýagdaýy hem Qaqasynyňkydan gowdally. Ol ayagy bişen ýaly bolup bir ýerde käni hem durup bilmeýärdi. Dünýede iň ýakyn hosary Qaqasy bilen jigisi-de käte unudulýardy. Giň jahanda diňe Gurban bardy. Al-Hafuz bu durmuşyň täsirligini iň ýakynyň daşlaşyp iň daşyň saňa ýakyn bolýar. Megerem Qarqarada aklyndan adaşyp ýöründir. Ýok, Qarqara aklyndan adaşmaýardy. Ony ışık öz gırdawyna dolap gyýdyň diýen tarapyna dälle, öz akym ugruny men diýen ýigitleri, tumogy belent gyýdylary erkinden adaşdyryp däli edýän ugru bilen alyp barýardy. Ol akymyň asliýeti bir bolup, asarlar boýy gaýtalanyp ýören hem bolsa, her ädim ýoly müňlerçe adamyň dawan depkisini görende bolsa, ýol Qarqara üçin ädim urulmadyk ýolly. Şonuň üçin hem Qaqasynyň kelhan kepeläniň ýanyna girenni gören gyýdyň kellesine
hökman gudaçylyga gelýänler hakda gep açyljakdyr diýen pikir geldi. Adamlary däli porhony öwrýän aşk akym bolsa, gyýdyň çaplanmasynyň çaplama däli hakykatdygyny oňa ynandyrdy. Akym ony Kelhan kepeläniň öýüne tarap aktaryp ugrady. Ol ýerde häzir Qarqaranyň ykbal ýoluny sagat çepe sowmaly mesele orta atylýan ýaly. Ony Qarqaranyň kalbysy ýardy. Haýsar bir duýgu bolsa, bar diňle, näme gep bardygyny bilip, onuň gulagyna çawuşjak geldi. Başga bir duýgu bolsa, ulugy öýdüňlermi? Sen özüň üçin gelen sawçy hakda edilýän gurruny dinlemäge hakyň barmy? Gören eşden näme diýer? Utan Qarqara, utan meýip gyýdy ýyjak geldi. Ýöne şol ışkyň akymynyň güýji edepden ekrandan üstün çykdy. Qarqara Kelhan kepeläniň öýüniň gözenegine uçup barýanynda, ýörep barýanyna aňşyrman galdy. Qarqaranyň ýüreginiň sızany dogry bolup çykdy. Ol gözenege baryp duran madyna çak eden gurruna başlandy. Şeýdip, käte biziň tünegede sersala ahyryndan atar. Heme sersalayın, hemen bir işin maslahatyn edeýin diýip geldim usta. Oňarpsyň, "Ho ýassygy çekä ýanyňa. Ýassyk gerek gälle. Uzunly günüm gyýşaryp geçirdim. Görde. Maslahatyň bolmalygyny aňýadym. Nämeden aňýan? Soňky mahallar gapyňda bir del ýawy görünýär, şondan aňýan. Howa ýawy görünýänler. Bir ak telpegem göze kaklyşýar. Ak telpegem görünýänler. Ana şol ak telpegiň gurruny meňe Kelhan. Uly alada enesiz maşgala bolansaň, sen ýagdaýyňa düşünýänden atar. Düşünseň, näme, gyýyl halkam kişi maşgalasy bolýar-da. Elbet arkasy tirek ýapylsa ýaxşy. Meňem hyýalym şo. Ak telpege ýan kimmiş? Ay näme bileýin Kelhan. Öde burqarlardan niýe? Menlik näme hyzmatdan atar? Her niçikde bolsa sorarsa iýdelse ýaxşy. Elbet torog ýygy edilmeli. Bilmän görmän öz çagaň el aýagyny gulup oda taşlap bolmaz ahyryn. El bilen düzedilýän işe dälir bolýan, soramalym, ýdemelem daň atar. Sen usta bolansaň, tanyş bilişi kän adamda menä özüň bilýän. Oturan hatarmyň adamlaryndan başgasyny tanamak diýsem ýalançy däl. Burqarlarda salam helik edýänmide kändir, ugruny çykaýar daň atar. Özüň gaýrat etdi. Adyna kim diýerler? Kimiň ýanky ak telpek giyen burqagyň Welmämet diýdi. Welmämet iýçi ha däller ol. Şol bolmaly. Öýerer ýaly kimi barmyşoň? Körpämiz diýdi. Halmämetdir ol. Şol ady tutaýdy öýdýän. Körpämiz diýen bolsa, ol körpelerdir bolýan. Biziň diýen Halmämedimiz boljak bolsa, oň 3-4 sany çagasam bardyr. Soňky sözü eşitden Qarqara teskinip gitdi. Ol Kelhan kepele. Ýok daňatar, onuň bolmaz. Gülün gunçosy ýaly maşgalany beýle hallak adama bermek telekdir. Ak telpeň hokkasyny derrew öňüne taşly diýer öýtdi. Emma gyýdyň dilegi tärimden aňryp geçmedi. Kelhan kepeläniň Halmämet 3-4 çaganyň atasydyr diýen nägili äheň bilen aýdan sözünden soň ýaşulynyň Qarqaranyň islan jogabyny gaýtarmalydyk hem onuň öz gyýdynyň ykbalyna beýpark garaýanlygyny aňlatdy. Iň bolmanyna Qarqara ha ony şeýle kabul etdi. Ýaxşy daňatar. Has güni jaý bolar ýaly men ertir bu qazlar tarapa gider geläýär. Şeýt ussa. Meňem senden gaýry hosar tutunjagym ýok. Gowşudyňam aladasy başyndan agdyk. Kelhanyň sözlerinden gyýdyňy berjek adamyň kimdigine men belet. Ýöne sen göwnüň üçin ýygy sorag edäýärin diýen many çykdy. Qarqara ol mana düşündi. Şeýle hem ol özüne kimi ýan ýollaş etjek bolýanlyklaryna göz ýetirdi. Gyýdyň ýüreginiň teýinine dören gatansy dum esli salym tokgaryp durdy-da birdenem özüne inçejik ýol ýasap hereket edýänligini bildiripdi, ýokarlygyna atgalyp gitdi. Ol dum ýokarrak baryp ýeren soň gyýdyň ýangyna göz ýaş bolup döküldi. Qarqara bilmelisini bilip eşitjegini eşitdi. Ol ýangyny aýaty bilen sýrip ýöräberdi. Emma öýlerine barmady. Tolgunma ýaş gyýdy giýjäniň garynkylygyna tarap sowdy. Qarqara öýlerine dälle düýpden ters tarapa barýanlygyny Kelhanyň düýe ýatagynyň deňine ýeten soň bilip galdy. Ol ýygyna aýlandy. Öz-özüni ýigrendi. Eýäm tüm garanqa öwrülen akşamyň tutuk asmanyna her ýerde balkyllaýan ýyldızlaram ýakymsyz bolup göründi.
uzakdan guňlaç uýan itiň sesi hem ýigrenji bolup eşdildi. Kelhan kepele de onuň şeýlegine tede bar bolmalygyna garşy bolup durmady. Son qarqara günäni Kelhandan aýryp qaqasynyň üstüne ýükledi. Kelhan ağa onuň üçin keseki. Atası öz gyýyny bir ýere bermäge razy bolup dursa, elbetde kesek oňa garşy çykan bolup durmaz. Qarqara Oraz bilen Gurbanyň öýe girip barýanlygyny gördü. Ol ağzyndan çykmaly. Gurban bäri gelýän sözlerini utanç duýgusy bilen düşoklamaga mejbur boldy. Ýigit öýe girenden soň hem habar gatmadygyna ökündi. Gyýdyň gelen aýgydyna görä, ol şu gije Gurban bilen kökman gepleşämeli. Ertire galsa işden geçip soňky aladalardan netije bolmajak diýerli. Emma näme üçindir gapdalynda bolup geçýän wakadan Gurban asla habarsyz ýaly. Şol welin düýüpden düşnüksiz. Qarqarany otdan alyp suwalynýan hem şol düşnüksizlik ýa-da ol qarqaranyň ykbalyna indi bipark garaýanlygy üçin bilýänini bilmedik siran bolýamka. Ýüregine daş baglan gyýyp gapynyň eňsesini galdyrdy. Gurban bir düýe boş gezip ýör welin Kelhan agan kyalla çıpda ýatagyna gowsana. Eýem duýla geçip ýastygyna gyşaran Gurban gyýdyň Guran hilesine düşünmän. Barçykda şon ýatagyna tarap gowsana diýip ýumşy orada buyurdy. Bu ýagdaýa Qarqara gaharlanjak boldy. Gurban onuň gözüne bähwetli pursady özi keýpi hon ellen gidirýän adam bolup göründi. Oradam ýerinden gopsynda daş çykmady. Kelhan agan düýesi bolsa aýlanyp ýene ýatagyna barar, ol ýuwaşdyr. Sen çykaýsana Gurban. Öýkeli ýaly ses bilen aýdylan soňky sözler Gurbana täsir etdi. Ol gurrun düýedenem ulrak bir gepin bardygyny çapkap, daş çykanda boş gezip ýören düýede görmedi atda.